Esselamu aleyküm. Bir şäherli gyzy bilen tanışdym. Atatürk'te medeniýetiň elitkasynda ýaşaýar. Bir unjaňa diýe soroşun gelaýda gitmeliýerim, ma gaýrat edäki daýda diýe. Men işde diýen boşamsaňy daýyn ýa-ni ýok gaýrat et diýe gelaý soroşny diýe. Ay bolýar ofda alyp geldim. Geldim jaňatdym çykdy. Nire etmeliyän o ber karara diýen. Benim diýen öw diýen. Ýollan geçseň ber karardam peşahot bagyna hoja aşyrdy diýen. Geçseň ber karardam diýen. Ýörep barsaň bolana şoňa diýen on. Ay men gyza diýe. Şonça ýere ýöräýinmi diýe. Men diýen sen ýagyzlar diýen owada gektarlap pagta ýygýa diýen. Otaga diýen mal wagtya fygyrsak ýalar diýen. Sen köçeden geçmäýäl tanýanmy diýen. Şodur şondan soň şogy görenem ýok, eşdenem ýok diýär. Näme diýen şäherli gyzlar jaň sag bolsun öýköläme. Näme oýnumuza başlaýalyň onda? Ularek şokolat mı ýa-da gutudaqy? Şokolat. Şokolatçyňar. Bolýar. Sana merjen pul mu ýa-da gutudaqy? Pul. Pul alanda. Ne gutuda çyksa. Wah, otudaqy. Taýlaýmana kelim. Ne? Nartaşdan gezem. Pullar mı ýa-da gutudaqy? Maňa guty. Toşny gutudaqmy? Ha, o maňa guty. Onda pullar aýrýar sana gutudaqy. Oy, o ne üçin beýle bolýar maňa? Dogoýmala maňa gutyda. Kıyızlar siz daha şükür etmeli bizim Türkmen oğullarımız Zalatoy krasavçık. Bizim oğullar Süydanya çağırsalar hondan bärisi olup burnunuzu yokuryp kaldırıp men beyleci şow kafelara paramok. Men diňe restoranda iýip içýän. Men beýle nahary ýemok. Men diňe Zalatoy mramorny steak ýýän. Maşynyň olmasy gelip oturma. Stop. Uçma olduysa yukarıya uçtunuz ha, birazcık aşağı düşün ha sizden. Şeyli kızlar Germaniya uğradıp nastoyaş karennoy Nemisler bilen Süydanya uğradısın geliyor. Ne için deyse var ha, nastoyaş karennoy Nemis sen Süydanya çağırır. O Süydanya gelenden sonra et zakaz et ne mi yesin gelse iyi diye. Ha sönem bolsa ha bu nastoyaş karennoy Nemismiş pulu köpmüş deyip go deyip mramorny Zalatoy steak zakaz edip iyi içersin. Soňundan bara şoda getiren wagty bu Karinno Nemis var sana beý diýerine. Mene şodumy töledim, senem öz şodumy tölek goýur diýýärdirne. Soňundan bara, soňundan. Sen oýna gidýäsmi? Ýa-da men oýna gidýäsmi diýýärler. Egerde şonça zatlardan hem geçenden soň oň oýna giden bolsaň bara, soňundan bara sen şodumy takside öz oýumy uğradyrne. Şoň üçin bara bizim türkmen ýigit oglanlarymyza geljegi ýokdur bu dünýäde. Diňe türkmenler hoja dedin, siýlan, şükür edin. Şoň üçin bizim türkmen oglanlarymyz üçin like, repost etip goýuyorum. Sağlıkta görüşelim. Durmuş Qur'anyňyzdan soň siz birinji ýere ejeňizi qakyňyzy ýa-da dogan garnaşyňyzy däl, öz ýan ýollaşyňyzy goýmaly bolýaňyz. Elbetde biziň ejemiz haqqymyz biziň üçin gymmatly, mehriban, ýöne siz ýan ýollaşyňyzyň öňüne eýýän borçlaryňyz bar. We öz Qur'an maşgalaňyzda hukman suratda siz birinjiligi birinji ýere bermeli bolýaňyz. Sebäbi siz eýýän biriniň ýan ýollaşy, biriniň ejeti ýa-da qaqasy bolup durýaňyz we şo rollaryň etmeli işlerini siz dol we dogry şekilde öpçün etmeli bolýaňyz. Egerde öpçün edip bilmeseňiz onda gynançakda sizin atnaşanýaňyzda düşünşmezlikler we nägilelikler ýüze çykýar. Sizin pikiriňiz nähili kommentariýalarda belläp geçin. Meni Germaniýada örren, bay, 80 ýaşly Niemke restorana çağırdy. Pensiýasam 4000 euro pensiýasy bar o. Menim näme o otkazat etip bilmedim de o. Maşyny meni mindirip restorana alyp gitdi. Bizim restorana gidip barýas. Dağa çykyp barýas 20 minut ýalda dağa çykandyr soňa. Men aýdýan biz toçun restorana gidip barýasmy diýsem men ýüzüme gülüp seredi ýa-da hiç kısınma diýär restorana gidip barýas diýär. Şeýde bir restorana geldik, gelýäs, olam otel dip ýazylýar. Men aýdýan bu otel abi diýän olam aýdy aşağında restoranım bar hiç kısınma diýär. Görüşüňiz ýaly örren gowy ýerde, dağlyk ýerde ýerleşen eken bu otel restoran. Bulum görüşüňiz ýaly Ullahan Bürgüt, şeýle her hili statuetkalar bar eken. Küçücük bir köprän bar eken. Dağdan akyp duran suwam geçip duran eken köprüň aşağında. Şeýdip içinde girdik. Bulum menüsam tölüme eýle bir
Qımmadam däl eken el yeterli baka eken hemmesi. Menem şeydi Müller'in Gebrat'ın zakaz ettim. Jarin farel var ha, qowurlan farel. Görüşüňiz ýaly videoda, şonu zakaz ettim. Farel 3 sany limonam bar eken üstünde, kerçikesen bar eken o 3 sany. Gapdanynda salatçagaz. İçmäne bolsa yablычный sok, ýöne gazly sok var ha. Şondan zakaz etdim. Şedip iyi biçtik, oturduk. Soňundan bu desert zakaz etdim. Görüşüňiz ýaly. Onam iyi biçtik, gowy wagt geçirdik. Köp sağ olsun jany. Sağ olsun, uzak ýaşasyn. Şedip bu meni izme getirdi. Ýöne bu niýemke meniň goňşym. Hiç hyly garap pikirleri kelläňize getirip oturmaň. Şonuň üçin podpisasiýa etmäni, like goýman, ýatdan çykarmaň. Meniň bilen Germaniýa barady köp satlary bilersiňiz. Germaniýa hoş geldiňiz. Mektepde klasy odan geyizler oturup bilmänim üçin ahmyrda ulalandyň ben kämay. Mektebe diňe soğuýsyň gatnaýanlardan. Dara menem biza çekilen okda goýdyň ýanyna oturmak üçin bolýan. Onda da gözüm öýle ýani klasyň iz gatarynda dinozavrlar eýamyndan galan döws gapak ýaly. Ýalňyza murtçyk buran, çyk murt ýaly beýle nemet turan oglollar. Barardy soğuýdyň ýanyna oturmak dara. Gyýdyň ýanyna otursaňam näme, on ýerler hereket etmez gellen. Hareketde bolýar bilen boş turanaklar orada eden bolýar. Ýöne insanyň ýan ýeri soğuýdyň ýanyna klasyň lohowlyna turýar. Oglanda duýgu ýok diýär agylar. Duýgulaň pons ölýän ýerdar oşollay. Soň gurlan bolýarlar diýerler oglanda duýgu ýok diýip. Ferediňe 50 manata 1773 tapyň diýipdirler şundan. Ene Feredine 1773 ene tapyldy şul. Ene 50 mandam oklajak diýip tane okla görelim. Ana hormatly adamlar, agar şu keks mukt berýär. Salam aleykum. Salam aleykum. Senin bir keks sana ya da 2 sany keks başkasına. Başka bir Başkasına. Bolýar. Indi hormatly adamlar, indi 2 sany keks azır mukt berýär bir sany. Indi adam tapmaly. Adam. Gelever sen. Salam aleykum. Salam aleykum. 2 sany keks sana ya da 3 sany keks başkasına. Başka bir Başkasına. Bolýar. Indi hormatly adamlar, indi 3 sany keks adama berýär. Soraýar 4 sany näçe çalýar. Indi nirde adam? Gel beri sen. Salam aleykum. Gomam, sen 3 sany keks sana ya da 4. Bana berýär 3 sany. Bu gutmy doğru değil mi? Bana berýär keks, başka gerek ýok. Sağ olun. Boldy. Men şu käbir blogerlara hayran galýanam. Hemme blogera değişirler. Elbette hemme diýende de bizde bir üýtgeşik bloger ýok. Men bilýän bir barkysan barmak basyp sanaýmar bloger bar. Men özümde bilemok galanly bolýan. Bir jagy diýilýänmi? Gulsara gence diýdi, bir oglana diýdi, padarka berjek bolýan, ýagny reklam etdirjek bolýan. Jaňa diýän bol, men sekretar diýip bir oglan alýar diýdi. Siz jaňa diýip beräň, siz tanaýan ekeniňiz, gurlaşyp beräň diýdi. Menem jaňa etdim, men hakykatdan bir erkek adam alyp, oglan alyp, men sekretar maňa aýdy beriň diýe. Menem dagan diýdim, özü ýokmy diýdim. Men şunäle sowgat ogratjak bolýan diýdim. Men sowgat kabul edenok reklam etdirjek diýsem 10-15 mandan alyp pul alýar diýdi. Menem onu aýda diýdim, özü var bolsa ber bolmasa da Gulsara jaňa daýtyn diýdim, etmedi. Näçe gün geçdi, etmedi. Enne bu at ýok, ol bolýan ýöne etjek diýse de ýok, ol bolýan. Diýjek bolýanym, käbirler özüniň nirden gelenini ýatdan çykarýarlar. Adyn aýdyp oturmaýyn, özüniň nirden gelenini ýatdan çykarýarlar. Näme bolup işlendi, kim bolup işlendi, siz kim sekretar tutarýarlar, aýdaýyn da maňa. Näme siz kimiň bilen kişiň arryk geçiň döşdüň diýe siz patpişiklaňyz bolmasa, size patpisat edýän, like basýan, kommentariýa ýazýan şu patpişiklaňyz bilen siz adam. Şolar bolmasa her kim sizden patpisat edip gitse, şu goşmajaga basýarlar, şonu her kim ýygyny alyp aýyrsa, siz kime gerek? Siz patpişiklaňyz bilen adam hemme blogerlara değişli, diňe berne däl, hemmeňize değişli. Ýöne, ýani bu diýen adam şu belli bir adama değişli. Yani aslında hemme blogger şu patpişik bilen adam. Şu patpişik bolmasa, o komentariya diýen adam bolmasa, like basmasalar, şu bizi gollaýanlar bolmasa, hiç kim
düşündirip bilmeýän. Şoň üçin gaýrat edin özüňiziň nerden gelenligiňizi, hawa öň näme işler bilen meşgullanyňyzy ýadyňyzdan çykarma. Mesli goýuny götärdiýä, goýunyň garasy. Azaçyk Allahyň beren arsgyny mesligini göterinjek bolan. Ulumsy sıramaň. Jaňa dilýämi? Telefonuňyzy alyň. Telefon diýilýän zat gürleşmek üçin berilýär. Siz bir günüň dowamynda 1 minut, 1 sekund siz öz müşterileriniz bilen gürleşmez ýaly, öz klientiňiz bilen gürleşmez ýaly. Näme şo derejä näme diýäňiz? Bize mä sizden beter işleýäs. Sewda edýäs, reklama edýäs, awa somkada düşýäs, kinoda düşýäs, klipda düşýäs. İşleýäsem prическа макияжа edýäs, çağa da ýetişýäs, öýde hemme zat edýäs ýöne. Samy glavna birinji ýerde öz müşterilerimiz, podpисчикларymyz birinji ýerde durýar. Sebäbi biz şolar bilen adam. Şolar bolmasa siz hiç kim ýene bir ýerdäm aýdýan. Barzan parat geldim. Şok diyen derse bana bereket tan derse bana be